48-nji jelese dersi Sunan-ı Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hadis kitada Hazreti Hanzala radıyallahu anhu Pygamber Huda aleyhisselamyň bir mübarek aýdan kefini aýdypdyr. Law annakum takununa kama takununa indi la zallatkumul malaikatu bi ajnihatiha ew kama qala aleyhissalatu vesselam. Siz eger diýipdir Pygamber aleyhisselam ýaranlaryna meniň ýanymda bolşuňyz ýalak Başga ýagdaýlarda meň ýanymda bolýan ýagdaýyňyz bilen bolşuňyz ýalak bolsaňyz, onda perişdeler gelip siz bilen salamlaşarlar diýipdir. Gürrüň nämäň üstüne? Muň aňyrsynda bir däne dastan ýatyr. Hezret Hanzala razyýallahu anhu sahaba Öz ýagdaýyndan özi habar beripdir başga rowaýatda, ki biz diýýär, Pygamber Hudaýyň ýanynda otydyk diýýär. Başga sahabalar-da bar, Syddyk bardyr, Faruk bardyr, Ebu Ubeýde ibn Jerrah bardyr, Said ibn Zeýd bardyr, Hezreti Osman bardyr, Abdurrahman ibn Awf bardyr. Bir jemaat bolup oturmuşdyklar Pygamber Hudaýyň ýanynda. Onsoň şo zada Pygamber Hudaý aleyhisselam jennetden gürrüň beripdir. Cehennemden gürrüň beripdir. Onsoň pygamberimiz hop jenneti görüp gelipdir-de. Biz aýtsak Kuranyň üstünde aýtýas, emma o görüp gelipdir. Cehennemi görüp gelipdir. Oň aýtşy, diýşi fark etýär. Onsoň şonda diýýär, pygamberimiz jennetden, cehennemden gürrüň berdi, ýüreklerimiz ýumşady. Dünýäň wagyýeti bize belli boldy, şu dünýe näme şi, haçan epber gitjeň belli däl. Ýüregimize dünýä hakynda sowuklyk geldi, ahyrata şowk geldi, o dünýä höwes geldi. Äsli maksady zendigi şu dünýede nämeligi hakga ýüregimize ornap, jennet-jähennemiň gürrüňi bilen ýürekler ýumşap, imanlarymyz sandyrap, gözlerimize ýaş gelip, şo zada aglamana durupdyrlar. Onsoň ondan soňram diýýär, gürrüň tökenipdir, turup gaýtdyk diýýär şondan. Öýe geldim diýýär. O öýe gelseň sen ogluň bir gapdalyndan asylyp ýaty, gyzyň dädejan diýip gelip dur, aýal bir zat diýýär, eneň-ataň başga bir zat diýýär, hemsaýaň bir iş bolup gelýär. Öýüň meşgulyýetleri bilen diýýär, gyk-çyk bilen, o ýan-bu ýan gürrüň bilen, şo pygamberyň ýanyndaky ýagdaý Ki ýürek ýumşap du, eýni kyýamat gözümiň öňünde, jennet gözümiň öňünde, jähennem gözüň öňünde şo ýagdaý diýe ýitdi diýe. Birden özüme geldim diýe. Otada biz beýle, aglap otyrys. Dünýeden ýürek sowuk. Aslynda hiç zada höwes ýok. Em ptak bilen gülşüp otyrsyň, oýnaşyp otyrsyň, o ýagdaý otada beýle, ptada biz ptada, haý munyň-a iki ýürekli adam, haý bir zaňa galypdyr göňe, ýatan ýerinden men munafyk boldum diýipdir özüne. Munafyk diýerleri ikiýürekli adama diýilýär. Zahyran başga bir zat, batynan başga bir zat. Gawy adamyň ýanynda bir forum, ýekelikde başga forum. Adamdan görjek ýerinde bir forum, adamdan görmejek ýerinde başga forum. Bir ikiýürekli adama diýilýär. Men-ä munafyk boldum diýip, sen zaňňa galypdyr ýaňky göňe. Şeý diýipdi, narahat bolup diýe çykyp gaýtdym diýe öýden. Hom öýden diýe Siddik radiyallahu anhu gelipdir. Salamlaşdy diýe, salamlaşypdyr. Bir agyz Henzele munafyk boldy diýdim diýe. O subhanallah diýdi diýe adam. Subhanallah diýen kelimesi Allah pak diýdigi. Ýöne yslamda dinde bir sydadyň tertibaty bar. Şony şoň özüne göräje raýat etmeli. O da näme? Täjjüp ýerde bir zada geň galanda subhanallah diýdi. Şu wagtda biziň ähli sünnetiň arasynda ne kadar zatlar bar, ähli sünnetiň tersine rawaç tapyp barýar. Biri näme? Pygamber jan diýmek. Iki geplese Pygamber jan. Iki geplese Allah jan. Iki geplese Resulullah jan. Indi wede muhabbet derekli sen Resulullah jan diýeniň aýby ýok. Allah jan diýip sen ýa Allah jan diýip turýan munda da bir irat ýok. Emma irat kimde irat çyky sen şu bir tertip ehli sünnet ba, şu tertip ehli sünneti sen marahim 10 kepmesen sen şon 9-unda ehli sünnete raýat et. Aýda ýylda arasynda-da muhabbet derekli jan diýeniň aýby ýok. Emma gynansak-da sen şu wagt şu tertip bäzen pygamberiň täjini başyna goýan gözüňe döneýinle şu tertibi üýtgetip barýar. Tertip näme? Tertipçi Allah tebarek we taalaň özi Kuranda şu musulmanlara öwredipdir. Pygamberleň yzyndan näme diýmeli? Sahabaň adyny tutsaň näme diýmeli? Ulamalara degişli näme diýmekligiň hakynda ulamalar Kuranda istinbat edip, şuň dogry ýa dogry däldigini gürrüň edipdirler. Şu wagt biziň öz tertibi ähli sünnetimizde Hazreti Ali aleyhisselam diýmeýäs. Dogry da diýmekligiň özi. O näme diýmek dogry däl? Çünki Hudaý Teala Kuranda we selamun alel murselin diýipdir. Hazreti Ali aleyhisselam salam Hazreti Ali diýmedi Hudaý Teala. Selamun alel murselin pygamberlere salam diýipdir. Ondan şu taýdan Hazreti Isa aleyhisselam, Musa aleyhisselam, Dawud aleyhisselam, İsa'dan sonra başga kim bar? İbrahim aleyhisselam, Yahya aleyhisselam, Zekeriya aleyhisselam. Pygamberlerin adynyň yzyndan aleyhisselam getirmeklik. O näme Çünki Hudaý Teala Kuranda we selamun ala Nuhin fil alamin diýipdir. Nuha salam diýipdir. Selamun ala İbrahim diýipdir. Emma sahabalara näme diýipdir? Sahabalara Hazreti Ali sahaba da. Hazreti sahaba, Hazreti Umar sahaba, oşula Siddik sahaba. Bulara näme diýmeli? Bular Hudaý Teala ol Kuranda aýdan zadyny aýtmaly. Hudaý Teala Kuranda radiyallahu anhum Allah şodan razy boldy diýipdir. Rezaýetini elam edipdir da. O rezaýetini elam edip, o ýokam bir dereje. Sen şu wagt men senden razy, sen menden razy, haçana çenli? Sen meň içimden habaryň ýok ki. Sen içimden habar, meniň seň içinden habarym ýok. Sen şu wagt zahyry görüp duran zadyňyzdan men falanyň gawy bolýan, men razy. Şaýat geljekde men üýtgedim. Şaýat ýüregimdäki ýatan başga bir zat bolsun, soram teleke zat görseň sen ynjyýarsyň-da. Emma Hudaý tebarek we taala birine men razy diýse, şol ebedi bir ryzaýaty bar. Çünki Hudaý taala oň eteginden habary bar, aýandandan habary bar, geljeginden habary bar, etjegini etmejeginden habary bar. Wagty Hudaý tebarek we taala Kuranda men razy diýipdir, ýagny ebedi bir razyçylyk bar şoň yzynda. Onsoň o da bir ulakan makam. Ýöne her zady öz jaýynda goýmaly. Onuň üçin aýdyn sahabalara radiyallahu anhu diýmeli. Iki nefer bolsa radiyallahu anhuma diýmeli. Köp bolsa radiyallahu anhum diýmeli. Ýa sadaja haýsyny bilmeýän bolsaň, sadaja radiyallahu diý. Hazreti Omar radiyallahu diý. Allah razy boldy şondan. Bu bir tertip. Ondan soňra ulamalaryň ady tutanda ulamalara rahmetullah aleý ýa rahimehullah Allah rahmeti şoňa bolsun diýilýär. Ýa Allah şoňa rehm etdi diýilýär. O näme diýilýär? Şoň Hudaý Teala Kuranda diýipdir: "Inne rahmetallahi qaribun minel muhsinin." Allah'yň rahmeti nikukarlara ýakyn diýipdir. Şu ummata beht aňrybaş nikukar kim? Şu ulamalar-da. Ulamaýy hakkany ki Kuran düşündirip durlar, hadys düşündirip durlar, halal haramy dogry saýlap berip durlar, şolardan aňrybaş haýyrha ynsanyýete ýok. Şo pygamberleň hakyky janyşyny şu. Şu taýdan ulamalar rahmetullahi aleýh diýmeklik gerek, rahimehullah diýmeklik gerek. Diri bolsa, şu diri bar falany, hafizahullah diýilýär. Allah şony hefz etsin. Şoň hakynda haýyr doga etmeklik. Oň şu tertibi ki şu arada döräpdir, şony dilimize öwrenişdirmeli. Iki keplese pygamberjan. Dogry däl şi. Muhabbet derekli arda aýtsaň aýt, irat ýok. Emma şu gürrüň berende pygamberjan bedipdir, pygamberjan geldi, pygamberjan gitdi, pygamberjan oturdy, pygamberjan falan etdi. Şu tertip ähli sünnetde musulmandan. Kur'anyň öz Hudaý Taaladan sen kim mähriban näki seni? Sen sylagyň Hudaýdan kökende de pygambere. Hudaý Taala Kur'anda Allah Teala pygamberimiziň hakynda aýdypdyr, Sallu aleýhi we sellimu teslima. Salawat aýdyň diýipdir. Allahumma salli ala Muhammed sallallahu aleýhi we sellem diý. Salawat edipdir pygamber Hudaý sallam Allah Teala. Ady tutulanda sallallahu aleýhi we sellem Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem şu tertip bar ähli sünnetiň tertibi. Odam şu taýda inşallah jamada göreňde o bilen bilen dikleşip durmaň sögüşip. Halk bilen uruş dawamyz ýok biziň şey. Süýjek bilen musulman dogan şu tertip ähli sünnet däşi diýip. Keplände-de birde ökde bol. Kä adamda bar, bila nisbeten şi keplemeka gart tutýar seň öňüňde, bilýäň. Oňa sen o kabul etmejek belli ki bu. Düýn öňňin biri geldi ýanyma, soň gürdeş bolamda, Hafyz men diýýär, awwal sen aýtýanyňa düşünmeýärdim diýýär-de. Ol gün ne düşünişdim diýýär. Men de sen awwal gart tutup bolduň sen diýdim men. Sen aňyrdan gart tutup gelýäň, şuňa aýtýan ters. O sen näde düşünjek oňa? Gart tutýan adamlar käbir gürrüňdeş boljak bolanda gart tutýar dämi bihyýa bu meňe düşünýänim şu. Sen men hakymda doga et, men hakymda doga ederin inşallah diý. Şeýle geljekde şaýat düşünsin hi. Otam şoparym Siddik radiyallahu anhu subhanallah diýdi diýe. Boljak zat diýe, näme diýen sen diýipdir. Munafyk boldum näme bolýar diýipdir Hazreti Enzer. Onda şeýle şeýle Pygamberimiziň ýanyna baramynda şoparym gözümizden ýaş dökülip, ýüregimiz ýumşap, ýürek dünýeden sowyp, Asyl ýa-da küllen o dünýä üns beregli ganymat bolsa bolýar diýip tut, öýe gelemizde gülşüp otyrys. Ha, gyýykçyk edip otyrys, ýatdan çykýar, öňki ýagdaý ýok. Siddik radyýallahu anhu diýdi diýe, bizde şeýle bolýar diýdi. Näme diýdi, gider pygamberden soraýly. Gaýga galypdyrlar. Ýanynda bir forum, bärde bir forum, näce bolar hal? Gaýga galypdyrlar. Munafyk bolamaýyn diýipdi. Ol indi amallary ki jaýynda sabyt dur ki olaň. Ýürek ýagdaýlary üýtgände gaýga galypdyrlar. Şonda geldi diýip Pygamber Hudaý sallam ýanyna. Ki ýa Resulallah şeýle-şeýle biz seň ýanyňda şporym, ýürek ýumşaýar, kyýamat gözüň öňünde, jennet gözüň öňünde. Seň ýanyňda giden şporym bolýar ýa Resulallah, oglan şokan şohy edaýat, gülşaýat, öňki ýagdaý ýok ýürekde ýa Resulallah diýlende, Pygamberimiz şonda şu kep aýtdy diýýär. Kellew ennekum tekununa kema tekununa indi. Eger şu meň ýanymdaky bolup duran ýagdaýyňyzy saklap bilseňiz, onda size ýollarda ferişdeler düşekleriňizde ferişdeler gelip salamlaşar diýdi. Ýöne ýa Hanzala diýdi, käde-käde diýdi. Bu seň aýtýanyň hemişe bolmaýar diýipdir. Şu hemişe şo ýagdaýda gezmeklik ynsanyň tagatynda ýok. Ynsan iýmeli bolýar, içmeli bolýaň, ýatmaly bolýaň, turmaly bolýaň, gülüşmeli-de bolýaň, gezmäne gitmeli bolýarsyň, oturyşmaly-da bolýarsyň. Käde-käde, ýagny hemişe beýle bir ýagdaýda gezmeklik ynsanyň tagatynda ýok. Şu matlap yzky hadysda gowrak belli bolýar. An Ebi Hüreýre radiyallahu anhu kal, Kal anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem inne li kulli şeyin şirreten ve li kulli şirretin fitreten diýip pygamber. Her bir zadyň adam bolsun, her bir zadyň bir tizisi bar diýdi. We her bir tiziň de diýdi, gawşamasy bar diýdi. Neçe adamzatda şeýle sen käwagt tähejjüd okaýasyň gelýär, zikr edesiň gelýär, tilawat edesiň gelýär, dawat beresiň gelýär, ýüzüň açyk, çyraýyň açyk. Käwagt bolýar ýüregiň tutulýar, kepläsiň gelenak, biri keplände gaharlanyp dursuň. Ha. Entesda bolsa garjaşyp dursuň. Şuny aýtýar Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnne li kulli şeyin şirreten. Her zadyň bir tiziti bar, bir neşaty bar. Bir ýüzüniň açyk bolup da bar hem bir, bir hoş bolup gezmesi bar ynsanyň. Ve li kulli şirretin fitreten. Şol ýüz açyk, güler ýüz bolup duran adamyň da sosýa gelmesi de bar diýipdir. Käwagt açyklanýar, käwagt tutulýar. Muňa gabzo bes diýip aýdyldy. Käwagt ýüregiň açylýar. Tähejjüd okaýasyň gelýär, doga edesin gelýär, Kuran okaýasyň gelýär, metjide barmany höwes bolup dursuň. Käwagtda bolýar, ýok, aslynda maňa namaz okaýasyň gelenok. Tähejjüd ke jaýynda dursun. Namaza sežde edip ýatyň Hudaýa, ýüregiňe ýok zat ýok zatlar gelip dur. O hem jüri otyrdyň malahym, külen ýaltaçylyk gelip dur wujudyňa. Şonda Pygamberimiz näme etdi? Bu bir tebigy zat, bu bolýan zat ynsanda şi. Ynsan ygtyýaryndaky zat däl o. Şonda Pygamberimiz aýtýar we de fe in sahibuha saddada we qaraba farjuhu diýipdir. Wagty bir adam şoporym bolanda, hoş wagtynda, neşat wagtynda şoporym beter ilerläbermese, ortamyýana bolsa, şerigata görä bolsa, beter bir alyp ýolup barmasa, ortamyýana şerigata görä amal etse, ferjuhu onda şondan umyt ediň ki, şul adam dogry gider, uzak gider diýipdir. Ýok, we in uşire bil we in uşire ileýhi bil asabi fela ta'udduha ýok. Bir görseň malahym alyp ýolup barýar, gyran-jyran salyp barýar hemme zady, dargaçdyryp barýar. Hom soranda idende ýatanda passa ýatsa, Ony zat hesap edip bermäň diýipdir-de. Biz küllen ýer menzur şi, şu umuraty zendegide hoş wagtynda-da şerigata görä bolýan, narahatçylyk daraň diriňde şerigata görä bolýan adam, şondan umyt ediň ki, şul adam nejat tapar inşallah diýip. Ýok, hoş wagtynda hoş, emma daraň diriň bolanda entek kynçylyk bolanda Kömek etden el çekip namazdan sowyp bir zat edip, ony ony diýipdir hesap edip berme, oň yzynyň haýyr bolmasy hewara kyn ýaty diýipdir. Yz hadysda gelýär. Wa kad ruwiya an Enes ibn Malik radiyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bi hasbi imrin min eş-şerri yuşaru ileyhi bil asabi diýipdir. Fi din ew dunýa diýipdir. Adamzada helak etmeklige şi kefaýet diýipdir. Yani bir adam barmak bilen çommalda falanyň görýäň, falanyň görýäňmi diýip başlanylsa, Şu barmak çommaldyryp adamy başlasa adam heläk etjek diýýär. O näme diýip? Tekepbur getirýär-de. Falan ýerde falany geldi görýäňmi? Falany geldi görýäňmi? Şu barmak çommaldyrman dursa adama şu adam heläk etýän-de tekepbur getirýär. Tekepburda adamzat bar, näme diýýär? Hudaýyň gözünden düşürýän zat. Dünýä hakynda bolsun ýa diniň hakynda bolsun diýip fark etmeýär diýipdir. Ýene pygamber yzyna bir zat diýipdir, illa men asamahullah. Meger bir adam bilen Allahyň towfygy bolsa, Barmak çommadylan bilen özüni ýitirmese, at tutulan bilen özüni ýitirmese, dile düşen bilen özüni ýitirmese, ol adam hesaby juda, ol Hudaý Tagalaň towfygynda gezip beren adam. Ondan şo taýda inşallah Taala şu ýagdaýlar bolýandyr adamda, şo ýagdaýlaryň hemmesinde ýürek ýagdaýyňa görä bolmaly däl-de, ýürek ýagdaýy ýüregiňe her forma zat gelaýa. Tazamanyňky diliňe almasaň, şonda bir günäkärçilik ýok. Ha, ýaltaçylyk gelende sen Namaz okaýasyň gelmänini görseň, jamaata gelesiň gelmänini, ondan şu nebsiňe basyp gaýtmaklykda şunda biziň hedaýatymyz bar. Ne bu däl ki sen hoş wagtyň gaýdyp, aý şu wagta gaýdasym-da gelenak, gidesim-de gelenak ýok. Çe sen hoşluk wagtyň bolsun, çe sen sosy wagtyň bolsun, her ýagdaýda özümizi şerigata görä mutabyk edip etsek, inşallah, şonuň berekedine hem bu dünýe hem o dünýe inşallah ahyretimiz hem abat bolar. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.